Maksuda Goşkarwa Arkadaly ýaşlaryň şäheri ynha bize boşlugyny getirdi. Arkadaly ýaşlaryň bu şäheri şol boşlugy bize bagta ýetirdi. Arkadaly ýaşlaryň arkada şäheri. Arkadagyň döreden eseri sen, öwrülipsiň döwletli döwrana sen. Gurban bolsun saňa bu jany ten hem arkadaly ýaşlaryň bu şäheri. Bedo bady bilen gelliň iýlime, mudan senin waspyň geler dilime. Ýollar açyp almak hem bilime, arkadaly ýaşlaryň bu şäheri. Senin adam özü bir çuňgur many, sunuwatyň hem ösüşleriň mekany. Sen halkyň bagtysyň, halkyň ýalkany, arkadaly ýaşlaryň bu şäheri. Jemläpsiň türkmeniň geçmiş taryhyn, bütün dünýä etýär senin taryhyň. Görüň bu şäheriň gözel taryhyň, arkadaly ýaşlaryň bu şäheri. Gelin, bu şähere münasip ýaşlar, oňa boýsanyp hem söýüp ýaşalyň. Soň ösüşler sary ýol alyp başlar, çünki ol arkada şäheri ýaşlaň.